Salam alim. Salam Zeyn. Siz geçen gezek yan yollaş saylanılmayar, ähmiýetli saýlaw bolanlyk üçin karar verilmeli proses diýipdiňiz. Bu gedekki sorawum, yan yollaş saýlamadan öňürtüý tanışyk prosesi gerekmi? Zeyn, tanışlyk prosesine biz halkara dilinde diýäsmi, yani halkarasyna ullanýan söz swidaniýa diýilýär. Swidaniýa period gerek. Ýöne swidaniýa periodun nämedigini we nähil dolandyrylýandygyny ýaşlarymyz öwrenmeli bolýar. Yani näme diýmek swidaniýa period? Näme dolandırılmalı? Indi swidaniýa period yan yollaş karar vermeden öňçäki olup ketimi tapgır. Şu tapgırın içinde de etaplar var diýip. Indi şonuň üçin swidaniýa periodda ilk başladylmadan öňçe edilmeli bir etap var. Onun birincisi şu var. İki tarafam mizaç tiplerini doğru anyklamaly. Ve birbirine de aytmaly. Yani bu duşmadan öňçe, yani swidaniýa edilmeden öňçe aýdylmaly. Meniň mizaç tipim, üçin birdir. Meniň mizaç tipim 9dur diýip aýtmaly. Bunu hiç açan ýygşyrmasalar, bir aýtrak däl bu. Näme üçin ýygşyrmalylar, näme üçin aýdylmaly? Biz birbirimiz duşmadan öňçe biz birbirimizi tanap bilerdik mi? Hawa. Şonuň üçin näme etmeli bolýar? Ýygşyrmalylar, aýtmaly. Hiç açan çekinmediler, aýtrak däl. Näme üçin çekinmediler? 90 mizaç tipinin hemmeti birbirinin tapawutly bolmayan gadyrlara eýe. Dogrymy? Birinçisi näme etmeli? Meni SMS arkaly, telefon, umuman SMS arkaly aýtyp bilerler. Meniň mizaçym tip 1'dir. O da diýek ki meniň mizaçym tip 9'dur. Birinci, yani tanışmanın, swidaniýa period başladylmadan öňçäki tapar. İkincisi näme etmeli? Indi biz ýekelikde öz-özümiz bilen gürleşmeli. Häzir duşga gidemdik, öz-özümiz bilen iki tarafam ýekelikde öz-özüne sorak bermeli. Näme diýmeli? Men biyolog taýdan hem psikolog taýdan durmuşa taýýarmy? Men özümdäki okuyupdyr başarlyklarymy kämilleşdirdimmi? Özümi hakykatlaşdyrdymmy? Dogrudan men durmuşda näme garaşýan? Durmuşum jogapkärçilikleri bar diýen. Men bu durmuşa taýýarmy? Ilki şu soraklaryny öz-özlerine bermeli. Bire meniň mehribançylarym şol iki tarafyň mizaç tipleriniň oňyň haslaryny, birim yaramaz meýillerini tejribe etmek arkaly, okumak arkaly öwrenmeli. Haçan swidaniýadan öňçe öňürtü öwrenmeli. Mesela şu şeyler bar. Näde be öwrenmeli? Muny gysgaça şurada ýaýatçaýdyň. Bunlar tipkileriň mähirli, ýardamsewer, birim güler ýüzlü aýratylyklar barmy? Bar. Indi şu has mähirli, has ýardamsewer, has güler ýüzlü bolan biriniň has öýkelek, duýguçyl gawanjaň bolmak yaramaz meýillerde bardyr. Indi biz näme etmeli? Şunu bilmeli. Tutanýarly, işeňler, maksady okkully biriniň bekwiçil, tekebbir, daşkeşine aýratyn ähmiýet berýän, aýratlyk yarama taraplar barmy? Bar. Muňa üçin duýgudaş, asylly, öz boluşly biriniň küýli, gödügüdüji, melanholik yaramaz meýiller barmy? Bar. Indi hemme 9 tipiň hataýratlyklar bar, yaramaz meýiller bar. Indi biz öz-özümiz bilen gürleşen halatymyzda men duşşak bolýan kişimiň, yani partnerimin mähirli, ýardamsewer, güler ýüzlü aýratlyklaryny haladym. Ýöne bu aýratlyklaryny kabul edýänmi? Diýip öz-özüňe sorak bermeli. Yani öýkelek, gawanjaň, duýguçyl aýratlyklaryny kabul edýänmi? Eger kabul etmeýän bolsa, onda o duşga gitmesin. Ona kabul edýän. Dogrudan men güler ýüzlü, mähirli, ýardamsewer, yan yollaşa eýe bolmak isleýän, ýöne onuň şun ýaly yaramaz meýillerim bar eken diýip kabul eden halatyny, bunu kabul etdi. Indi şunu diýýärler. Men duşaýynna, durmuş guraýynna soňra bu düzeler. Ýok, düzelmeýär. Onun üçin näme etmeli bolýar? Başgaça aýdamda goşadyrnak üçin aýdýar, gülü dikenle kabul etmeli bolýar. Kabul etdi. Birinji adym näme etdi? Mizaçlaryň birini aýtdy. Ikinji adym näme? Öz-özüni gürleşdi. Ve şu aýdan öz-özüne beren soraklaryny sesli görnüşine özüni aýtdyn. Sesli görnüşine, içinden näme? Sesli görnüşine. Näme üçin huşatsyna gitsin şol? Sesli görnüşine. Men dogrudan durmuşa taýýar. Men okuyupdyr başarlygyny kämilleşdirdim. Men ýaly ýollaşymyň şu aýratlyklaryny, hem oňyň haslaryny, hem yaramaz meýillerini hoşama kabul edýäni öz-özüne gürleşdirip kabul etdim. Indi üçüncü adym niýetini gözden geçirmeli. Häzir duşa gitmeden öňçe niýetini, hem özüniň hem enasatyň niýetini gözden geçirmeli. Men näme üçin şu bilen durmuş kurjak bolýar? Näme üçin? Näme üçin ýa soragyň jogabyna niýet ähmiýetli bolup durýardy. Emma misal şunu diýsek, men muň daş keşfine, ýok men muň derejetine, ýok men ertesi gün muny
maşgala durmuşunda hatmana hizmet etsin diye durmuş yani niyetlerin gözlerini geçirmeli. Niyetlerin gözlerini geçirmeli. Yaxşı niyet yarım devlet deyipdirler. Yaxşı niyet bolmaly. Misal üçin käbir enatalar şunu deyipdiler. Şu bilen durmuşdur. Mati yuvaş qoyup ya adam misal üçün doğrudan bize hizmet eder diyen orada bärde niyet bolýar. Indi men şunu aýdyn. Enatalar ilk niyetlerini düzlemeli. Näme üçin bir köp wagtlar enatalar hem bilip we bilmeden ýalňyş edýär. Näme etmeli? İlk bilen öz-özlerini gowy etmeli. Şunu diýmen. Men öz gujur gaýratym bilen öz özüm dolandyrmaga dip ardyp etmeli. Şunu dilek etmeli. Näme üçin ýoksa biz näme diýer? Ýok meni saklasyn, oglum gyýdym saklasyn. Oglan gyýdy onu saklamaly. Gelinim, oglanam enatan saklamaly. Ýöne saklamaly diýip durmuş gurdurmalylar. Onun için näme etmeli? Sivdaniye perioda gitmeden önce birinci näme etmeli? Miraslamı SMS arkaly aýtmaly. Indi aýtdy. Men mähirli ýardamsewer gülerýärdi. Indi ol hökümet kitabı açar, okar ha mähirli ýardamsewer ýardamsewer tipikinin mähirli ýardamsewer aýratly bar eken, bu öýkele gawanjandyr. Bunu kabul etdi. Indi bu karşı tarafam diýmeli. Ben gözleýärim şu. Ýöne o da onu gözleýär. İki tarafam howa. Senin mizasyňam kabul edýän, sen yaramaz meýliňem kabul edýän, niýetim ýagşy. Indi durmuşa da men taýýar diýen halatynda indi Sivdaniye periyodun başladılmadan öňki tapyr mutor ýaşdaýdy. Indi näme etmeli? Sivdaniye periodu başladylmak üçin enatalara iki tarafam aýtmaly. Men dogrudan partnerimin şu mahalky analizini tesbirleme göre men şu bilen Sivdaniye etmeye karar verdim diýmeli. Indi bu näme etmeli? Enatalar habardar etmeli. Hökümet suratda. Enatalara habardar näme etmeli? Bulara ruhsat bermeli. Häzir enatalar tanışmalylar. İlki ýaşlar tanışmaly. Ondan sonra enatalara ýaşlar şunu aýtmaly. Nirde duş geçe? Haçan haýfy pagatladygyny aýdyp we duşa gitmeli. Indi duşa gidilende duşun birinci günü. Edebine laýyk giyinsinler. Aşa süslenmesinler. Yani gözellik salonlarına gidip özlerini sahada adaty görnüşde tanatdyrlar. Bolşiýaly. Yani ama edebine laýyk giyinsinler. Zenan kişi giyinen ýaly bolsun, erkek kişi hem bolşiýaly bolsunlar. Yani on birem gitdiňiz edebine laýyk salamlaşmaly, edebine laýyk oturmaly. Indi näme gurrun etmeli? Bärde edilmeli gurrunşy umumy gurrun edilmeli. Indi şu umumy gurrun edilýän halatynda iki tarafam şunu unutmasalar ilk görellerini hem surat taýdan hem sirat taýdan birlikde täsirler ortaya çykjaktır. Şu täsir hükmeti belli getiriler. Biz buna sulh alma diýäs. Bunun için beden taýdan, biyolog taýdan, psikologdan bir sulh alman biler. Hem ýa-da psikolog taýdan aýratylyklarını kabul etdiňem bir sulh diýen adam var. Sulh almadım ilk görende. Bak ilk görende sulh ähmiýetlidir. Şonu belli getiriler. Yani işte tefirlemediler. Salamlaşmalı, yani tesirleşmeli, belli etmeli. Ondan sonra dünýäde durmuş hakkında umumy görün etdiler, hususiyete girmediler. Bu 40 minutdan kän bolmaz. Hatta mümkün mertebe yani çay kofe de içmediler birinci gününde. Gerekler her kim yani su alsa, her kim suwun içsin ýöne bu adatyna bolmaly. Şunu hiç unutmasalar, duygu taýdan, fizik taýdan hiç galtaşma bolmalylar. Umumany pikir alışverişi umumiyet hakkında. Indi birinci günü şeýle 40 minutda tamamlamaly. Tamamlanandan sonra bu bolup geçen hadisany, bu prosesi iki tarafın enatası bilen, yani o tarafta 3 taraf, bu tarafta 3 taraf, cem 6 kişi ayrı öz öýlerine, öz hanalarına bunu tesbirlemeli. Yani zenan, yani gyýy taraf öz garaýşyny aýtmaly, oglan tarafym öz garaýşyny aýdyp, umma tesbirlemeli. Ýene birinci günün, duşun birinci günden sonra, yine 7 gün sonra, yine bir Sivdaniye periyod, yine bir duş günü bellemeli. Yine bärde duş günü hükmeti iki tarafım ejeti olmalı. Bular öz aralarına hem bärde näme üçin birik tanamak maksadyla, yani maşgalaları tanamak maksadyla ejeler hem maşgalalar bir-birini toğra görmeli. Şun nirde işlenilýär? Maşgala. İki maşgala bir-birini tanıtmak maksadyla wekiller diýilýär. Şu arada ýanyna partnerlerim, ýani ýoldaş bolýan Sivdaniye diýen ýaşlaram şu ejeleriniň ýanyna hükmeti de bolmaly. Bu bir hili käbirdatlar bir hili başga many çykarmasylar. Sebäbi näme üçin diýsem çyllykay bir mesele bu.
Ehmiyetli bir mesele. Onun için hükümet olarak da bu vakitte şeyle hareket etmeli. Ondan sonra yine bu ikinci günlük duşluğu yine tedbirlemeli. Berde kaka da olmalı bu işin içinde. Bir seyredin, şutayda şunu yöne yayın için ayda. Ecelerim, kakalarım, inatalarım, umman kamil insanlar olmalılar. Yani tedbirleyen halatlarını duygu bilen, hıcı bilen, yani bolor olursa kamil analiz etmelilerdir. Mantıklı olmalı, tarafsız olmalı, adaletli olmalı. Yani Türkmen atalarımız diyara, o ödüne bak, ötmete keseker diyen yali, hükmet analiz ederlerine katçılığa içemeleşmeli. Bu hem dine sen oğlunu öylendüren o, ya dine sen gıydın durmuşa çıkaran o, cemiyete täze bir maşgalanı kuruyan sen. Onun için cemiyet, ben atıqlı bir cevap versin için. Onun için emetmeli o diye, inni şu ecelerim iki taraflar için umuman goğu deyseler. Ondan sonra yine bir 7 gün sonra bu işin içine kahkalara girmeli. Kendi bizde mesela Türkmençilikte bolyanlar, ay yok kahkan neyem işi var, yok. Hükmençilikte ben bu yaş enatalara da yani yüzleniyen hükmençilikte katnaştırırlar. Neyem için diyorsanız, yöne köyde vursa avtola kalacak paramızda gidip başkara çileler olur. Ama ehmiyetli bir haylav. Ehmiyetli yan yollar. Oğlunuzun, mehriban gıydınızın, rehimli oğlunuzun yan yollaşını haylayanız. Ehmiyetli bir haylav. Onu ne etmeli öyle? Şimdi yeni de verdi bu 6 kişi duşmalı öyle. Svidaniye periyodunda. Şimdi şu Svidaniye periyodunun 2 bölüğü vardır. Verurluk tapkırı var, bir hem islay tapkırı vardır. Men şu aydan zatlarım verurluk tapkırıdır. Şimdi şu enatalarım duşandan sonra umuman yani insan dine akıl olğandan ibaret barlık derler. İnsana gögünliğin olğan vardır. Vicdanliğin olğan vardır. Şuların hemmesinin sesini dinlep, mağdığına da batıya, qavat geliye, umuman aydınlayanlar. İçinizden hem bir vicdanın sefemsizken bir rahat eden o, doğvetli işlerinin sızgıları, duygu ölçünün duyguları, düşünce ölçünün bilgileri, umuman birbirine sağlaşıklı bir laflar var olsa, ken cikmi oturmasınlar. Neyme Türkmen atalarımız diyorlar, hayırlı işlerken araştırman diye. Onu neymet ben benim fikrimce 21 gün yani birinci günü sonra 7 gün ara veren 3 gödek Svidaniye periyod aslında Svidaniye periyodun verurluğudur. Ondan sonra diysen ki ben udatçılık edecek. Ondan sonra da yeni de Svidaniye periyodun islay tapkırından başlayacak deyler. Onlar her kimin şahsi karayışı. Ben onu bilem okuyonu. Bu insanın binyadına qavat gelen Svidaniye periyod gerek mi yani yollar? Karar vermeden hova yöne şunun dolandırılması şu görünüştedir diyeyim. Bir hem şunu bilsin yaşlar. Yani demek yemek, içmek, ya da mesela bir yerde duşmak, ya da bağışlap bile yani koşudurun üstüne fizik kaltaşmak, ya elleşmek bu değerler Svidaniye periyod. Onun için katı teretap olurlar. Ne için teretap olurlar? Sebebi cemiyetin esasını vuruyorlar. Oyun etmediler. Yani yollaşa bir ne dedik? Ehli durmuşun pudoklarının esası olup olması ediyorlar. Onun için kâvirler yok ödünü duşsun, ödüler çödülsün diyemetiler. Hükmet orada enatalar, yönü enatalar bu vakitte katı tarafsız olmalıdır. Duyguyunu koşmalılardır. Tarafsız olmalıdır diyeyim. Ama Svidaniye periyod gerekçeyim. Yönü Svidaniye periyod değilenine ağlabamız belki yaşlar yanlış fikir ediyen olmak var mümkün. Bir yerde oturup kofi içmek, bir yerde oturup çay içmek, bir yerde dondurma yemek değil. Bu değil diyeyim. Yani Svidaniye periyodun Almitay'dan açıklaması şeyler benim arayışmada. Mühim şeyler bir soru var. Evet. Şu yankı dediğinde Svidaniye periyod devamında. Misal için bir taraf aydalı olan taraf gülün dikeni bilen kabul etti diyeli. Ava. Onun diyeli. Doğru. Ama misal için bir taraf aydalı. Misal için bir tarafını kabul edip ya da käbir zatlarına ne ile bolun halatında. Bunu karşı tarafa ne ile görüşte yetirmeli. Ya da bu neme üstünü yapıp geçilmeli bir mevzu. Ben fikrimce diyeyim yani bu eğer üstünü yapmaklık şuna meňi diýär. Mesela öýü arasalamızda halin aşağını hapanı süpürmeklige meňi diýär. Açık ve günüme açık aýtmaly many. Açık aýtma. Näme üçin hiç de ýaşyrmaly diýil. Biz açık aýtmaly. Birinji niyetimiz gözden geçirmeli. Niyetimiz ýagşy bolsa, bir niyetimiz ýagşy bolsa, bir bir-birine gavat gelmeleri umuman 70 götürüm gavat gelýän bolsa diyeyim. Yani 100% gavat geljek däldir bu. Yani şunu unutmayın. Yani 5 veşlik değil yani 5 veşlik hiç kim 5 veşlik değil yani. Biz ne etmeli? Yani aslında biz birbirimize söygülü olmalı. Söygülü ne mi? Yani 95% ervettir yani 5% gol tarafını görüp bilip şuna aşık olayan söygülüyle.
O yani 100% yani hemmek gowy bolsa bolaýmajakmy? Onu hiç yani ona fiýna bolmady jigim. Yani şundan hem okuwçy ökdi. Näme fiýna? Emma biz näme ökdäni bilen bilmeýän aýyrmak üçin fiýna ediler. Başga durmuşam bir fiýnadyr. Onun için köp yani jikmi üstüne oturmasırlar. Yani Svidaniya periyodları benim fikrimce uzatmasırlar. Yani 3 tane Svidaniya periyod böyle sama baka belki yani yanlış yola gidilme ihtimali var. Teretap olmalı. Yani bunun insanın içinde neler vardır cigim? Yani puşman olmayan, şolmamayan, buyruk veren nefisler vardır. Onun için nefis vermeli. Yani biz ne etmeli? Svidaniya periyodu yani katı teretaplı eserden dolandırmalı. Malum ana ýa umumy gurrunlar bolmalydyňda ilkinji duşukda bu gurrunlarda esas salynýan mowzuklar näme bolmaly? Ama dünya garaýyşyny ketgitlemeli. Teretin misal üçin diýeli, misal üçin umuman şey diýdi. Misal iki tane tip birin alalaşma ihtimali ýokarmy jigim? Umuman alamazlar. İkisini dertleşler, ikisini ýöne ikisinin şu dünya garaýyşlary deň bolmasa, dünya garaýyşlary deň bolmasa, buların ýene de alalaşma ihtimali azalýanlar. Bizim maksadymız dünya garaýyşyny ketgitlemek o taýda. Dünya garaýyşy nähili? Nähil garaýar dünya? Misal üçin siz diýdiňiz ki, tip başlara bir näme diýdi? Sowatly ilimli diýdi. Hemme tip başlar sowatly ilimli diýen halatymyzda ýok. Hemme şu dünya garaýyşy tapawutlydyr. Näçe okan tip bilen okamady tip bir başgadyr. Dünya garaýyşyny ketgitlemek maksadyna edilýär. Onda diýmek, bizim mizacymyz bilmek, ýa-da şonuň mizacynyň bizim diýeli iki tarapynyň meňdeş bolmagy, oňy dälle dol analiz etmeli. O jigim yani hukmaty meňdeş bolmakly. Käde gowy ýalyr, käde erweden bolýar. Tapawut bolmak, käde erwet ýalyr, ýa-da gowy bolýar. Yani şunu bilmeli. Yani diýerler, maddanyň maksady mani diýenler. Teň misal üçin ters diýen zadyň dogrulansa gowy bolýar. Teň düz diýen zadyň ters bolansa ýene ýalňyş bolýar. Onun üçin näme etmeli bolýar? Yani ihsas mesele jigim ilimizdäki gadyrlarymyzy, elimizdäki maýalarymyzy, ummat ömür maýamyzy taşytly ulanmak üçin biz akylly bolmaly. Onun üçin yani ýollaş taýlamakda da düýün bir diňleýijimiz ýapdy. Gaty men gaty hoşal boldum şonu. Saýlamalar saýlanan miri bolmaly. Gaty ütkeşde saýlanmaly biz. Näme etmeli? Özümiz kämilleşdirmeli. Her kim özüni kämilleşdirse saýlananlar da. Mesele şo. Düşündüm. Sağ olun. Sağ ol.